Taryhyň ähli döwürlerine de türkmen halky öz döredön kämil eserleri, milli gymmatlyklary bilen dünýä ýüzünde uly gyzyklanma döredip gelýär. Ata-babalarymyzyň, mährem inilerimizin ýeti zekininden döredjilik ustaatlygynyň dören milli gymmatlyklarynyň her biri biziň şu günlerimizde çenli sarapalanyp gelinip, günnelik durmuşymyzda giňden peýda Bir qara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne kämil eserleri sünnäler döredýän ilik hünäri ustalaryň hormat sarpasy hasa belende göterilýär. Her kuwatada bu gadymy we müdimi sungatymyz bolan bagtly ojaklaryň bedegi mukaddes talançaklary ýatamakda, ötüp gelýän ýaş nesilleri öwretmekde we miras goýmakda arkadaly gahrman serdaramynyň döredip berýän giň mümkinçilikleri edibirli ustalaryň döredjilikli işlemegini ruklanýar. Maria Travanyň ýaşaýjysy onuň maşgalasy çağa talançaklaryň durly görnüşlerini ýasap, halkymyň ösen isteklerini kanagatlandyrmakda döredjilikli zähmet çekýärler. Edibirli ustanyň döredjilik ustahanasyna durly ölçegli döwrewap nusgaly talançaklar ýasalyp, olary elektrotogyň kömegi arkaly öwrenilmegine mümkinçilikler döredilýär. İşine ihlasly ustasy öz ýetişdirýän şägirtlerine talançaklar ýasamakda edilýän işleri we bedel aýratynlyklaryny ezberliklerini öwredýär. Talançak ýasamak işi aýratyn ukyby, ihlasy talap edýän mukaddes işler. Halkymyzda köp çağallyk döwletli hataplanýar. Şonuň üçin 2 we 3 çağalara niýetlenen talançaklaram uly höwetini ýasap, nepetlik bilen bedel işlerini geçirýär. Ezberli usta uly buýsançlan gurrun berýär. Bagtyar döwrümizde ýurdumyzyň elinden dördökülýän ustalarynyň nepetlik bilen ýasaýan döwrewap talançaklaryna halk köpçüliginiň istegi barhartýar. Demokratik Partiýanyň Maria Trav komiteti tarapyndan ýadygarlyk sowgatlaryna munasip bolan bu ustanyň maşgalasy ýurdumyzda uldan tutuljak toý bayramlara mukaddes talançaklaryň döwrewap öwüşgünni, täze nuskalaryny taýýarlamaklygy maksat edinýärler. Inçe sunugaty taýýarlayan hünärli usta hemde oň maşgala ýurdumyzda asyrlar aşyp gelýän milli gymmatlyklaryny uly sarpa goýup, geljek nesillere miras galyrmak üçin döredip berýän giň mümkinçilikler üçin hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri gahrman akadamyza alkyş söýlerini aýdýarlar.